Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2026 ýylyň 1-nji maý hepdäňem anny güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýanyň tatawanyň kanallaryna. Hormatly dinleyijiler, ine şu gün bayram güni, bahar bayramy, 1-nji maý bayramy, adamlaryň ýanky hukuk, iş hukuk bayramlary. Ine şo sebäpli men size bir näçe ýanky maglumatlar berjek bolýan. Şu maglumatlar gaty wajyp biziň halkymyz üçin. Ine hormatly dinleyijiler, sizin bilşiňiz ýaly 1-nji maý bu düňe bir bayram däl. Eýsem işçileriň hukuklary üçin alınıp barylan görüşiň nişanydyr. 19-njy asyrda adamlar günne 10 sagat, 14 sagat işleýärdiler. Şonuň üçin işçiler adalat talap edip 8 sagatlyk iş güni öňe sürdiler. Ine 1886-njy ýylda Chicagoda bolup geçen paçygaly wakalar, ýagny Haymarketskaya boýna diýerler-de, köp adamlaryň ölümine sebäp boldy. Şol wakalaryň hatyratyna ikinji internasional, ýagny işçi adamlaryň, ýagny marksistlaryň, anarkistlaryň, sosial partiýalaryň üçmüň we işçileriň üçmüň netijesinde ikinji internasionalda şol ýagny kabul edildi 1-nji maý güni iş haklary goýan gün diýip hasap edildi. Bugün bize bir zat, şul bayramlar bir zat düşündürýär. İşçileri, ýanky iş hukuklaryny gormak üçin adamlar agdy birleşdirýär. Şonuň üçin şo wakalyň hatyratyna ikinji internasional 1-nji maý güni bütün dünýä işçileriň agdy birlik üçin görüşen gün diýip elan etdi. Şonuň üçin 1-nji maý güni bellenýär. Ine Sowet Soýuzyna ýadyňyzda bolsaňyz, kim ýaşan bolsa 1-nji maý güni praznik trudyashchisi diýip işçileriň ýanky gün diýip uly bayramly şoguny bellep geçirilýärdi. Bugün bize bir zady ýatda diýär. Hukuklar we adalat öz özünden gelmeýär. Olar üçin biz hökman görüşmeli bolýar. Hormatly dinleyijiler, men ors diline de aýdyp geçeýin butluk ýanky sözlerimi. Уважаемые граждане Туркменистана, сегодня 1 мая, день весны и праздника трудящихся. Я хочу вас всех поздравить с этим праздником. 1 мая – это праздник, который появился благодаря борьбе рабочих за свои права в XIX веке. Главным требованием тогда было введение 8-часового рабочего дня. В 1886 году в США, в городе Чикаго, произошли трагические события, известные как Хеймаркетская бойня, где во время протестов погибли люди, а несколько рабочих были казнены. В память об этих событиях Второй интернационал трудящихся в 1880 году объявил 1 мая Днем солидарности трудящихся. С тех пор этот день стал символом борьбы за права работников, справедливые условия труда и социальную защиту населения. Hormatly dinleyijiler, indi men öz çykyşymy dowam edeýin, ruhsat berseňiz. Men şu tema guruluşak bolýan tezgülen sebäbi YouTube'un ýanky kanallaryna köp häzir TikTok'lary seýredýän we YouTube'lary seýredýän biziň watandaşlarymyz öz pikirlerini aýdýarlar. Ol eýem gaty. Türkmenistanyň içinde biziň köp watandaşlarymyz sadakalarda, ýatlarda, üýüşmelekde siýasat urunýar. Olum bir gowzadyň alamaty. Ol Türkmenistanyna ilatdan halk jemgyýet ýasalýa diýip diýmekdir. Ol bir uly alamatdyr. Olum aktivistleriň, građan aktivistleriň gije güni görüşip şu biziň halkymyza maglumatlary ýetirip, halkymyza alternativ maglumatlary berip şu güne getirdik şonu. O diňe aktivistleriň ýanky gazanyň üstünliginde biziň halkymyzyň gazanyň üstünligi. Men şu videomy uturjak bolýan, ýöne uturmakam bir da düşündirjek bolýan. Ine siz bilýäňiz, köplenç biziň garşydaşlarymyz ýa-da akrabotlar ýa-da şul sistemany gollayan adamlar watana garşy gitmek diýip watan diýen sözi ulanýar, dögledimiz diýip söz ulanýar. Men şul urda bir düşündiriş berjek bolýan. Mümkin o düşündiriş köp aktivistlere kömek eder we biziň građanlarymyza kömek eder. Ýa döwletiň nämedigini, hökümetiň nämedigini, watanyň nämedigini tapawyn bilmek üçin.
Ine sebäbi biz kä wagt tanqid edýät hökümetiň alyp barýan işini bir topar adam kesä çekip ulaýdy emhame şäherleri watana garşy, döwletimize garşy diýip pikir edýär. Onu gelin hiç zat aýtmalyň, ýagny tanqid etmäliň, bir-birini sypalap ýöräliň, bütün dünýäden iza alalyň, bir topar ýarlaklary öňe çykaryp olary ýarlalyň, ýa-da bir topar özüne ormaýan arkada diýen bir iki sany kezaby öňe çykaryp olary ýarlak gezip bütün dünýä gülkünç bolary. Gelin şonu edeliň ýa-da hakykatda ýöre biz hakykaty bileliň. Inni döwlet näme? Döwlet bul territoriýa birinji bilen. İkinci bilen bul ilat, yani halk, şöyle yaşayan ilat, halk. Üçüncü kanunlar ve institutlar. Haçany bir institutlar diýenmizde käbir adamlar institut okuw jaýlary diýip düşünýär. Hobu, olar institut ýöne hökümet institutlar diýilende ol kadiýet, goşunlar, polisiýa, döwlet edaralary, ýa-ni mejlis, ýa-ni her hili gurultoýlar, her hil cemiyet guryan gurumlar, edarlar hökümet tarapyndan. Hökümet edarlar. Şonuň üçin ine şoňa institutlar diýilýär. Döwlet institutlary. Okuw institutlary bolsa, okuw ýokary okuw jaýlary bolýar. Şonuň üçin kanunlar we institutlar, ýagny kanun, mejlis we sudlar. Ine şoňa esasan döwlet institutlary diýilýär. Armiýa, goşunlar, ministrlikler, olar döwlet institutlary, olar ýagny hökümet institutlary. Ine şol hemmeler, hemme zatlar döwlet emele getirýän institutlar diýilýär. Inni garaşly daşyndan garaşly hökümet. Oňa da şu döwletiň ýagny hatawyna girýär. Ýene bolark aýtalýan. Territoriýa, yerimiz, halkymyz, kanunlar, konstitusiýa we döwlet institutlary, ýagny kadiýet, mejlis we kadiýet, mejlis we ýerine ýetirjik hökümet. Ine şular döwlet institutlary. Ýerine ýetirjik hökümet bolma kabinet ministrlikler, onu guryan edaralar. Ve garaşly hökümet, ýani daşyna garşy däl hökümet. Ine şu zatlara ýani döwlet diýilýär. Inni hökümet bolan näme bolýar? Hökümet häzirki wagtda döwleti dolandyrýan adamlar we edaralar. Ýagny siýasat kesitýärler we ýerine ýetirýärler olar. Şoňkuny iqtisad siýasat alyp barýarlar ýa-da siýasat alyp barýarlar. Şol bir käme şu bir partiýa ötýär, partiýaň ýol boşlugy gelýär. Döwlet başyna we öz partiýaň programmalaryny ýerine ýetirip siýasaty emele getirýär, siýasat ýöregýär. Onuň iqtisadiýet programmalary bar, onuň siýasat programmalary bar. Şoň esasynda ýa-ni döwleti dolandyrýar. Oňa häkimet diýilýär. Häkimet döwletiň adyndan çözüp kabul edýär. Hökümet bu wagtlaryň topar. Ol ülkep bilýär. Saýlawlar ýa wezipeden gidip bilýär, ýa saýlawyň esasyna ýa-ni saýlanyp bilýär, ýa gidip bilýär. Ol wagtlaryň adamlar. Ine şonuň üçin döwlet bu hemişelik guruluş. Ol häkimetdäki adamlardan garşy dowam edýär. Şunama, etirama, bir günama, soňkunama häkimet bolsa wagtlaryňça döwleti dolandyrmana gelin topar. Wagtlaryňça. Eger iki söz aýtsak, ine döwlet ol gurulan jaý. Jaýyň içindäki ýaşaýjylar hökümet. Şuň sen şu jaýda ýaşaň, erti arendan gutorýar, başga jaýga gidýän ýa başga adamlar gelýär. Şol hökümet çalışyp bilýär. Çalışmaly, hökmany turatda. Ýöne döwlet hiç wagtym ütgürmez. Şoň üçin biz döwletimize garşy däl, biz hökümeti basyp alan iki sany kezzaba garşy. Ine şolary tanqid edýär. Şonuň alyp barýan siýasatyny tanqid edýär. Biz Türkmen döwletine ýa Türkmen halkyna garşy däl. Biz döwleti basyp alan häkimeti şuňkuňa dolandyrýan iki sany kezzap hemme häkimetdäki içindäki ýa-ni işleyen adamyň haklaryny alan ogurlan, bizim halkymyza haklaryny bermeýän iki sany kezzap garşy. Ine. Inni döwlet şuň bizim döwletimiň içindäki siýasat nähili? Awtoritar, demokratik ýa totalitarmy? Bizim döwletimizdäki şuňky siýasat iki sany kezzap ataly ogluny alyp barýan siýasaty totalitar. O diýmek näme? Näme awtoritar, totalitardan tapady bar. Demokratiýaň adam ýok.
Demokratiya bolanno halk çöýden şu zatlary. Hemme toğra olara ýa-ni çözükler aşakdan gelýär. Ýa-ni aşakdan çözük berilýär, ýokardaklar halky dinläp, halkyň arzuwyny, islegini ýerine ýetirýär. Ine demokratiya diýilýär. Mysal üçin sen protest edýän, nägeliklerini bildirýän, onu gözüňde tutup, ýa-ni kanun çalşýarlar. Ya da aşakdan sen saýlaw geçirýän, prezidentini saýlayan, mejlisini saýlayan, ýerine ýetirmek hökümeti saýlayan we aşakdan saýlanýar. Aşakdan çözülýär. Ine o demokratiya diýilýär. Diýersiňiz, siz diýersiňiz, "Owa murada bizde de saýlaw bar." Saýlaw bolmaly. 8% adam atnaşdy. Saýlawdy pripiskeli falsifikatsiýa etdiler. Ine oňa awtoritarny rejim diýilýär. Ýa-ni fiktiwny saýlawlar geçirýär. Şo bir hökümet hiç wagt çalşan ok, awtoritar, ýa-ni üstünde dur, sana ýol beren ok. Açyk demokratiya we açyk kiçik partiýalar we açyk maglumatlar we ine oňa ýa-ni awtoritar rejim diýilýär. Ine mysal üçin Belarusiýa awtoritar rejim. Näme? O ýerde partiýalar we mass media işleýär, internet we maglumatlar alyp bolýar, berip bolýar. O ýerde awtoritar rejim, ýa-ni Lukashenko'nun rejimi ýöne demokratiýanyň elementlari bar. Türkmenistan bolany totalitar rejim bolýar. Totalitar rejim bolýar total kontrol. Sen öz başdak mass mediaň ýok, öz başdak partiýalar ýok, halka öz başdak jemgyýet gurumlary artmak gadagan, halka hökümete goşulmak gadagan, hökümet halka bagly, halk hökümete bagly. Hökümet halk bilen işleri ýok, halkyň baýlygyny oglap, galyny satyp, ýa-ni negizini satyp, halka degişli bolman, halka degişli bolmadyk siýasatyny alyp barýar. Ine şuňa totalitar diýilýär. Ýagni arkadagy şöhrat, arkadagy serhat, ine şul iki sözler totalitar rejimi emele getirýär. Şuň aňartynda da köp zatlar bar. Ine şu ýaly men size üç türlü zat düşündirdim: demokratiya, awtoritar rejim we totalitar rejim. Ine biziň döwletimiz totalitar rejim. Demokratik Koreýa ýaly. Ne şeýle. Hormatly ýylyşlar, men ýene bolgerek ýatlak geçek bolýan şu bayram güni hemmäňizi ýa-ni bayram bilen gutlaýan we bahar bayram bilen gutlaýan şul öň adamlar 14-16 saat işleýärler. 10 saatdan ýokary işleýärler. Günne 6-njy wagtlarynda ýokdy. 1889-njy 2-nji internasional, ýagni 1-nji may iş güni, ýa-ni işçileriň haklary günlük beriledi we şondan bäri 8 saatlyk iş güni kesitlerini bar ýerde. Şuňky güni Türkmenistanda 8 saatdan köp işleseňiz, siziň kanunyňyz, siziň haklaryňyz bozulýar. Bütün dünýäde şol 1-nji may bayramy şonu tasdikleýär. Olam Chicago'da bolan ýa-ni Hacı Gali wakalardan soň şoň 100 ýyllygyna 1889-njy ýylda şol bayram bellenip başlaýar. Şondan bäri bayram dowam edýär. Şoň üçin türkmenler hem öz haklaryny goramaly, 8 saat siz işlemeli, 8 saatdan köp işlemene hakyňyz ýok. Egerde bir ýolbaşy sizi iş etjek bolsa, ol siziň ykhtyaryňyz. Siz howa diýip bilerdiňiz, ýa ýok men galjak diýip bilerdiňiz. Siziň hakyňyz. Hiç kim size buyurulmady, şunu işden gal, ya 10 saat, 14 saat işleder ýaly. Şuňky günne 8 saatdan köp sensiz, sen ruhsodunsyz kimde bir seni işletse, sen gulçulukda bolýan. Şoň üçin türkmenleriň köpsi şuň içinde gulçulukda we daşynda gulçulukda. O diýmek näme? Türkiýede 14-24 saat işleýär. Gulçuluk ol. Hiç bütün dünya konvensiyalara, şertnamalara, Türkmenistan gol çeken şertnamalara den gelmeýär. Şunam Serdar Berdimuhammed seredip, imtim özüne prezident ikkelse, onu, menin pikirimçe ol prezident değil, ol bu şarlatan. Bizim kanalımda reklama, gelin reklamana görülün, hormatly ýylyşlar, ondan men dowam eder. Edi vatandaşlar, garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda ägert uly işler durmuşa geçirildi. Garaşsyz kemişelik bitarap döwletimiziň at awraýny, belent derejelere ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadamyzyň beýik başlanýşlary, belent tutumlary bilen ata watanymyz kuwatly döwlete öwrendi.
Hormatly ilaşy ine şul reklama bizim kanalımızda biz köplenç goýardyk. Şuraya reklamany. Men sizin soruňyza jogap berin. Bizde bir ýerde День традиции в Туркменистане можно переименовать в День рабов. У нас канун нет, только би-канун. Мурат Ильич, как вы думаете, этот праздник есть или у нашего народа? Нет. Я не думаю, что сегодня в Туркменистане трудовой кодекс работает, и люди по 8 часов работают. Те, кто работает по 8 часов, они получают мизерную зарплату. Во всем мире 1 час или 8-часовой трудовой рабочий день должен покрывать твои расходы. То есть в месяц ты по 8 часов работаешь, 22 рабочих дня, эти расходы, то есть заработок должен покрывать твои месячные расходы, тебя, твоей семьи. Сегодня мы получаем $100, грубо. $100 не покрывает в Туркменистане расходы. Туда должна входить 30% зарплаты – это стоимость квартиры, 30% стоимость питания и 30% всякие расходы. Одежда, химия, интернет, транспорт и так далее. На сегодняшний день мы получаем $100, который даже не покрывает расходы на питание. То есть сегодня мы не только, работая 8 часов, получаем мизерную зарплату, нам не доплачивают. Нашим людям не доплачивает государство. Оно установило двухрамочный курс доллара, и с помощью этого она грабит народ. Поэтому сегодня это правительство во главе с Сердаром Бердымухамедов, они грабят наш народ. Hormatly ilaşy, ine bizim bir vatandaşymyz ýa-da şol Türkmenistanda halk gulçulukdamy ýa-da gulçulukda diýämi. Men şonu düşündirýän, biz 8 saat işlemeli bir günde. Bu Türkmenistan'ın teskitlendirilmedi. Bu bütün dünyanın konvensiyalarına gol çekildi ve Türkmenistan'ın şol yankı iş hakları, iş vaktlara gol çekip şunu tasdikladı. Indi şol sen 8 saat işlep 20 gün ayda işläninde sen alyan aýlyň sen bir ayda çıktıcılığını yapmaly. Eger de şonu yapmayan bolsa bir kançylyk gidýär. Ene şu günle Türkmenistan'da işleyen vatandaşlarımız 20 günde 8 saatin işleyen vaktlarına alyan aýlyklary öz harajatlaryny yapmaýarlar. Ýagny $100 alyan aýlyklary sen diňe pitaniýaňa da ýetmeýär, ýa-ni iýmeňe içmeňe ýetmeýär. Ol bolsa iýmek içmeklik aýlygynyň 30%-na gitmeli, 30% kwartiraňa gitmeli, elektroenergiýa, kwartira, 30%-dan internet diýdi, eşikler diýdi, ýa-ni başga datlara gitmeli. Ýöne gynansaňam şuň bizim döwletimiz beýlik döwletlerden gaty ýa alýar. Näme? Sebäbi şuň günle bizim döwletimiz halkyna esaslananok. Bütün dünýäde halk ösüşüň motory bolýar, ösüşüň esas dvigateli bolýar. Halkyň ýa-ni aktivnosti, halkyň ýa-ni hereketligi bilen döwlet ösýär. Türkmen hökümeti, Türkmenistan, şunkunny Türkmenistan dolandyrýan hökümet halka bagly, halkyň ösüşüne de bagly, halka düýüne bagly. Gaz satyp, şonu nime edip, jaýlar gurup, özden pul oglap gitýärler. 2 sany bu torun kezzap Türkmenistan talap ýörler, halk bilen işler ýok. Şoň üçin biz özemiz ýok, bizim ösüşimiz ýok we geljegimiz ýok. Men şoň üçin aýdýan, şuň çaýyň başynda oturan ýaşullara, studentlere, yaş olanlara, 20 ýaşdan 32 ýaşçylar, sizin üçin edilýän şu zatlar, sizin üçin diýilýär. Siz herekete girmeli. Biz şul 2 sany kezzap tutsak edip, türme salmaly. Şular bizim dogry andaşlamadan ölmegine getirdi. Bizi ağır güne saldy. Biz häzir içinde we daşynda gulçulukda ýa-da wagt gulçulugunda, ýagny 12-14 saatly işleýät içinde.
ýa-da tüle gulçulugyna, ýagny bize doğal meşgulde tülenok aýlyklar. Daşynaklar bolsa wagt gulçulukda, ýagny 12, 14, 16 saat işleýärler. Ol mümkin näme? Käbirleri bizim gelin gyýlarymyz Türkiýede 24 saat işleýär. Men gurleşýän olar bilen. Janym ýanýar. O näme 24 saat sen öz watandaşyňy işledýän. Sen näme prezident bolýan? Sen kezzap bolaýmasaň, sen prezident däl. Sen näme öz watandaşlaryna şu ýaly agyr şertler döredýän. Olar mezur ýagdaýda daşyny 24 saat gulçulukda bolmagy maşgalaryny eklemek üçin bolmaly bolýar. Ine şu ýaly bizim Türkmenistanyň ýagdaýy. Men her wagt tankid edýän, ýa-ni ýol öküdýän aýdýan näil düztmeli ýöne gynasam şul hökümet halk bilen, halkyň ösüşi bilen işler ýok. Biz aýdýan adamy tekliplerini halky üstünmek üçin, bizim halkymyz mundan gowy ýaşamak üçin we onun mümkinçilikleri bolmak üçin biz maslahatlar berýär. Biz döwletiň ýa-ni alyp barýan hojaýynlaryny iksan atalogyny östürmek üçin aýdamlyk işler. Şoň üçin olar bize garşy bolýar. Ine şeýle hormatly ýylaşlar, ýagdaýlar şeýle ýene bir gerek bayramlar gutly bolsun. Innik gepleşiklere çelli hoşsag bolun. Men ýene bir ýartlak geçjek bolýan. Bir ýyldan gowrak boldy Alişer Sahat we Abdullah Urusowyň ýitenlerine Türkmen hökümeti jogap bermeli. Ilaytada ýa-ni şol iki kezap tutulan ýagdaýynda hemme tutulan aktivistler üçin bir-birden kalytyň özüne jogap bermeli. Maral ve onun iki çağatı bütün dünyada görülmedik zatlary bir sany gahrman, iki kezap gahrman bolan onun kakasy iki olup Dubaydan bir ayal maşgalany getirip gorkup ona garşy görüşýärler. Maskaraçylyk. Siz ondan soň näil özüňize milli lider diýäňiz, näil arkadaňyz ýazdar. Utunun şonu diýäňiz. Hoşsag bolun, innik gepleşikler çeldi.